Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda ilata yeňillikli bahadan satylýan unyň we çöregiň gyçylygy saklanyp galýan mahaly Mary welaýatynyň Türkmengala etrafynda raýatlary ýanwar aýy üçin 10% satylyp başlandy. Ýöne dukan işgärleriniň raýatlardan unyň ýanyndan bazar narhyndan 2 manat gymmat satylýan günewakar ýagyny almagy talap etmegi Türkmengalalylaryň begenjine kölege salýar. Sewit bazarlarynda 22 manat bahalanýan bu ýag döwlet dukanlarynda 24 manatdan satylýar. Dukan satyjylary ýag almadıkları häkimetler tarapyndan raýatlara 6 ay ozal berilmeli un paýogynyň berilmejekdigini aýtdylar diýip Türkmengalaly bir ýaşaýjy 12-nji iýulda gurrun berdi. Üstesine de günewakar ýaglarynyň aglawasynyň yaramlyk möhleti geçen. Muňa garamazdan ykdysady kynçylyklar sebäpli gurupdan düşen köp maşgala unyň bazar bahasynyň gymmatdygyny aýdyp günewakar ýagyny satyn almaga razy bolýar. Sebäbi 5 kilogram un 5 manada düşýär. Bazarda onuň 1 kilogramynyň bahasy 10 manatdan başlanýar diýip Türkmengalaly ýaşaýjy aýtdy. Türkmengalalylaryň ençemesiniň sözlerine görä günewakar ýagyny satyn almak mejburlygy döwlet dukanlaryndaky haritlaryň aglawasynyň narhlarynyň hususiýetçilerdäki bahalar bilen deňleşmek bilen ilteşikli. Döwlet dukanlarynda subsidiýerlenen önümleriň görnüşleri köp mahaly dukan işgärleri bu önümleri ilata doly paýlaman belli bir bölegini hususiýetçilere satyp peýda görýärdiler. Indi bugünkü günde özlerine gelýän ýag bazar narhy bilen deňleşen soň dukan işgärleri halka bu önümleri gymmatdan satyp peýda görýärler. Diýip başga bir Türkmengalaly ýaşaýjy aýtdy. Adatlyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmengalanyň Sowda edarasy şeýlede ýurduň sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi bilen telefon arkaly habarlaşyp kommentari almak synanyşyklary netije bermedi. Dukan işgärleriniň ilat üçin niýetlenen haritlary 3-nji taraplara şol sanda hususy sowdagärlere satyp bir kanun gazanç edýändigi barada adatlyk mundan ozal hem ençeme gedek habar berdi. Geçen aýyň ahirinde Aşgabatda ilata yeňillikli bahadan satylýan çöregi satyn almaga baran aljy bilen döwlet dukanynyň satyjysynyň arasynda ýakalaşyk boldy. Muňa satyjynyň köp mukdardaky çöregi döwlet narhyndan ýarym esse gymmat bahadan diňe bir alyja satmagy we çöregiň nowaty duran ýaşaýjylara ýetmezligi sebäp boldy. Habarçymyzyň sözlerine görä häzirki wagtda Türkmengalanyň döwlete degişli azyk dukanlarynda ilata yeňillikli bahadan satylýan azyk paýlarynyň sanawyndə un, çörek we ilat arasynda gara ýagy atlandyrylýan paýta çygdynyň ýagy saklanyp galýar. Ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň, hyzmatlaryň we haritlaryň gymmatçylygynyň arasynda köp hojalyk döwlet dukanlarynyň haritlaryna garaşly bolup galýar. Şu günler Lewap vilayatynyň Çärçe we etrawynyň buğday meýdanlaryna hasyl ýygnamak işleri tamamlandy. Yerli häkimetler buğdaýdan boşan ýerlerden ikinji hasyl almak tagallarlarynyň çäklerini ekrançylyk meýdanlaryna şalyçy daýhanlara bölüp berýärler. Ekiş üçin hasamatly şaly meýdanlarynyň paýlançygyny ýokary wezipelerde tanış bolan raýatlar ileri tutulýar. Suw kanallarynyň gapdalyndaky ekrançylyk meýdanlaryny birinjilik bilen ýokary wezipelerde işleýän başlyklar saýlap alýarlar. Diýip Çärçewli oba hojalyk işgär aýdýar. Saýlantyk ýerler wezipeli adamlaryň ýerlerini önüme öndürýän daýhanlaryň adyna geçirilýär. Şeýlelikde möhüm şäherliklik ýer paýlançygyna deňsizlige ýol açýar we wezipeli adamlaryň hemde olaryň daýhançylyk bilen meşgullanýan şäherlikleriniň bähbetlerine hyzmat edýär. Wezipeli adamlar öz şäherlikleriniň arkasynda durýarlar. Olar ekrançylyk suwlary bilen, şeýlede ýygyk işler üçin zerur bolan derman serişdeler bilen hiç ýyly päsgelçiliksiz üpçün edilýärler. Diýip oba hojalyk işgär aýdýar. Ol wezipeli adamlaryň hatyryny meselem häkimliklerin kadrlar bölüminiň ýol başlaryny, hastahanalaryň başlykmanlaryny, prokuratura işgärlerini agdady. Adatlyk radiosyň maglumatlary boýunça Lewap vilayatynyň häkimliginden tetbir alyp bilmedi. Hasamatda ekrançylyk ýerlerine buğday ösdürip ýetişdiren gallaç käreneçleriň köpüsi ikinji hasyl üçin öz ýerlerinden peýdalanyp bilmeýärler. Gallaçlaryň kärene ýerleri wagtdaýyn şalyçlara berilýär. Şalyçlaryň arasyna bolsa diňe ýokary wezipelerde tanış bolan daýhan hojalyklary has amatda ekrançylyk meýdanlarynyň peýdalanyp bilýärler. Şeýlede dökün we tehnik üpçünçiligini aýratyn hukuklardan peýdalanýarlar. Mühim şäherlikleriň gatnaşmagyny ösdürilip ýetişdirilen şaly hasyly ýa-da hasyldan gelýän girdijiler taraplaryň arasyna ýalaşyk esasyny paýlaşýar. Para bermän kärine ýerlerini alýan daýhanlaryň bar. Ýöne olar möhüm şäherlikler bilen deňeşdirileni artykmaşlyklardan peýdalanyp bilmeýärler. Adatlyk radiosynyň habarçylary ýerli käreneçlere salgylanyp şaly meýdanlarynyň paýlanşygyny, paranyň we tanışparadlygyň uly rol oýnaýanlygyny habar berýärler.
Şaly ekini köpler üçin döwlet tabşyrygyny ýeren beýlik käbir şol sany gowaça we buğday ekini bilen deňeşdirileni has girdijilik hasaplanýar. Şeýle-de habarçylarymyz bilen gurrundaş bolan daýhanlar döwlet tarapyndan strategik ekin hasaplanýan gowaça ýa-da buğday ekini bilen deňeşdirileni şaly ekinine döwlet gödäwçiliginiň berk däldigini aýdýarlar. Mälim bolşýal Türkmenistanyň hususan buğday hasyly hukuk goraýjy edaralaryň berk gödäwçiligi astyna ýonalýar. Döwletiň kärini ýerine şaly sürüp ýetişdiren daýhanlar plan borçnamasynyň artany hasyly öz ýetişligine geçirýärler. Ýetişdirilen hasylyň 70 götürümi döwlete, 30 götürümi daýhana galýar diýip bir ýerli kärini açaýdýar. Ýöne mühim şäriklik esasyny eklen hasylyň düýbünden döwlete tapşyrylman taraplaryň arasyny paýlaşylýan halatlar hem bolýar. Şaly döwlet tapşyrygy esasyny ekleýär. Ýöne kärini ýerlerine şaly ekip hasylyny döwlete tapşyrmaýanlaryň bar diýip bir obahyjylyk işgäri anonimlik şertine Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle kärini ýerleri gizlin bölünip berilýär diýip o sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmen Medeniýet ýurtda hususan soňky 5 ýylda badyrgy berilen obahyjylyk özgertmeleriniň oňy netije berýändigini aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Lebaply daýhanlar şaly ekiniň düşünýändigini nutaýarlar. Şaly çykarine 2000 hasylyndan $40,000 Toyota Prado awtoulygyny satyn alyp bilýär diýip bir Lebaply daýhan aýtdy. Şaly ekini köp suw talap edýär. Türkmenistan howanyň üýtgemegi bilen bagly global aladalaryň arasyna ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligini ejir çeker. Türkmenistan geçen ýyl ýurt boýunça 18.300 hektar meydana şaly ekip 82.400 tonna hasıl almagy meýilleşdiripdi. Ýurdun esasan Nevap we Daşowut welaýatlaryna döwlet tapşyrygy esasyna şaly ötürilip ýetişdirilýär. Demirgazyk sebitleri de aprel-may aýlaryna, günnägör sebitde bolsa iýunyň ikinji ýarymyna çenli ekşi işleri dowam edýär. Hasyl güýz aýlaryna oktýabrda ýygnalýar. Türkmenistanyň ýokary kanun çykarjy edarasy halk maslahatynyň ykdysadyýet, maliýe we durmuş siýasaty boýunça komitetiniň başlygy döwlet edaralarynyň raýatlaryň gözlenmelerine reaksiýasynyň ýokdugyny mälim edipdir. Gararsız neşir Türkmen News resminiň ýazmaça ýüzlenmesiniň tekstini çap etdi. Komiteti 2021-nji ýylyň aprelinde ýol başçylyk eden Gowanyç Murat Agaýewiň ýüzlenmesinde şeýle diýilýär. Türkmenistanyň halk maslahatyna birnäçe arada teklip we haýyş gelip gowuşdy. Ykdysadyýet, maliýe we durmuş siýasaty komiteti olary degişli bölümlere garamak üçin iberdi we ýerine ýetirilen işler barada ýazmaça hasabat bermegi haýyş etdi. Emma häzirki wagtda görülýän çäreler barada resmi habar ýok. Bu raýatlaryň hatlaryna öz wagtynda jogap bermegiň öňüne alýar. Bu problemalary çözmäge kömek edin diýilip hatdaýdylýar. Bu haty çap eden Türkmen News gararsız neşrine görä Agaýew halk maslahatynyň başlygynyň orunbasary Kasym Guly Babaýewa ýüz tutupdyr. Neşir hatyň ýazylan senetini anyklaşdyrmaýar we onuň halk maslahatynyň ýene bir öýle organy öwrülmeginden öňkü döwre degişli bolmagyna çak edýär. Maglumatda Agaýewiň inisiatiwasynyň soňunda nähili netije berenliginiň we Kasym Guly Babaýewiň şikaýaty beren jogabynyň belli däldigi bellenýär. Resminiň arzasynyň ýanynda 2021-nji ýylyň iýul-sentyabr aýlaryna degişli jogapsyz galan 7 sany arza agdalýar. Olar Balkan vilayatynyň ýaşaýjysy Anna Baht Oraz Mämedowanyň iş bilen baglanşykly ýüzlenmesi Aşgabatly Bahar Kerwenowanyň we Gurban Nepes Çorliýewiň ýaşaýyş çaý meselesi, Balkan vilayatynyň ýaşaýjysy Suluk Annaýewanyň ýaşaýyş çaý meselesi barada gardaty Mary vilayatynyň ýaşaýjylary Kakabay we Ogul Gurban Baýmuradowlaryň ýaşaýyş çaý meselesi barada gardaty Balkan vilayatynyň ýaşaýjysy Settar Bayram Glyjewiň iş meselesi barada gardaty Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Haltaç Tehiyedowanyň daşary ýurtdy bejerge almak üçin resmi nama sorap ýazan arzasy diýip Türkmen News 7 arzanyň ikisiniň işe ýerleşmek meselesine degişlidigini belliýär. Halk maslahatynyň resmiýetiniň ýüzlenmesine jogap bermedikleriň arasynda Aşgabatyň we Balkan vilayatynyň häkimlikleriniň şeýle hem Saglygy saklaýyş hem Derman Senagaty ministrliginiň şeýle-de guruluşyk we binägärlik ministrliginiň bardygy habarda edilýär. Gararsız neşir raýatlary halk maslahatyna hat ýazan bolsalar bu olaryň odaly häkimliklere we ministrliklere ýüz tutandyklaryny aňladýar diýip ýazýar. Türkmenistanda ýokary derejeli ýol başçylara diňe ýerlerde adalet kazanmakdan umytsyz bolan raýatlar ýüzlenýärler diýilip maglumatda. Agaýewiň ýüzlenmesiniň bu meseleniň häkimetiň iň ýokary gatlaklaryna mälimdigini we olaryň çäre görmäge iň bolmanda finansiýanlygyny görkezýän seýrek bir mysal bolup durýandygy bellenýär. Türkmenistanda raýatlaryň arzalaryna seretmek boýunça birnäçe edara döredilipdi. 2008-nji ýylda kanun goraýjy edaralaryň işi bilen baglanşykly raýatlaryň arzalaryna garamak boýunça prezidentiň ýanynda döwlet topary döredilipdi. Raýatlaryň şikaýatlaryny kanun goraýjy edaralar şol sanda prokuratura, şeýle-de ombudsmeniň edarasy seredýär.
Adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň, adatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň garaşsyz metbuat çeşmeleriniň habar berişi ýaly Türkmenistanda raýatlaryň arzalary köplenç kanagatlandyrylmaýar. Käbir hadiselerde raýatlar öz hukuklaryny gazanmak tynançyklary üçin häkimetler tarapyndan iýerlenýärler.